köçämizde iki çağa uruşdy. Algap çykdy her gapydan bir ayal. Gök gapydan orta boylu ogul Şat, ak gapydan uzun boylu Ayjemal. Sen mankalyňa urdurmak üçin ýolda ýatan düýü opan tanka ýok. Gök gapyly goýar ýerde goýmady. O goýmasa ak gapylym goýanok. Dur sen çağın urar ýaly. Ogul Şadyň eli durşuny hamir. Ayjemalyň eli durşuny palçyk aýdymlarda wasp etmeli gelinler. Şey dişip dursalar erwedem boljak. Çağan şol agaçdan bärik geçmesin. Şo kesekden bär geçmesin sen kim? Ýuwaş-ýuwaş köşeşmegiň deregine gelinniň dawasy bekeşdi kim. Çağajyklar eýýäm ýaraşypdylar. Ejeleri bolsa hum ýal çyşyp, şol gıýgyrşyp durlar. Onýança şarkyllap açyldy işik. Näme boldy? Şarkyllap açyldy ýene bir işik. Çykdy her gapydan epey bir kişi. Ak gapydan buýra saçly Akmurat, gök gapydan gara murtly Gulkşy. Her haýsy özüniň aýalyny gollap, Akmurat topully saçyny sallap, Gulkşy topully murtuny sallap. Ine şeýdip, iki gelin 4 bolly. Tobe saplar.